Akynýaz bäşiýiz. Aýtmadyk zadym. Men sana hiç bir aýtmadyk zadym. Sensiň bu dünýäde ýetmedik zadym. Güllä bütün ömrüm ýagty jahandan sana meňleş bir ýerini tapmadyk zadym. Arzulap geçirilen ençe giýjelem. Sorasa halamy diýdim. Hiç enem. Aşkyň gämisini ýakan güýç menem kuragi nälaryny çekmedik zadym. Goýa bir tapylgysyz zat ýaly. Garaýarsyň niçin maňa ýat ýaly. Soňlanmadyk hol süýjüje düş ýaly. Soňra isesem de görmedik zadym. Senden asa alabilmen aňymy. Görenler däli saýmyş görse halamy. Ýürek telwaf edip çalsa sagyny. Sensiň aýdym edip aýtmadyk zadym. Bagtymdyr özüden